Heme salam. Bugün abzorda Merkezi Aziya yurtlarındaki her bir oğlanın arzuvu Camry 2021. Bu kuzufta 2018 yılda çıkıp başlanır oğlanlar. 2018, 19, 20, 21, 22, 23 şu kuzufta gelyenler. 2018'den 2021 modelle L komplektasyada kuzuvunda hiç şeyli tapaut yoktur oğlanlar. XL, XS'de tapaut ba abulsovka ve bumper ütke, bram faralar ütkeyenler. Yine burada bakıt ütke. Salona geçemezse 2018 modellerin 2021'in tapaudu şu monitor. 2018'de şu monitor aşağıda geliyor. 2021'de görçünü değil yukarı çıkanlar olanlar. Tarpeda olanlar yumuşacık edilen dut kermada ökskellede gelen materyal değil berdi. Yumuşacık priyat materyal edilen progress ba. Prastoy rul L komplektatsiya bolan sebepli ütköşük funksiyalar yok berdi. Bazı bu funksiyalar təzə maşında olan cruise control, yani süröngde gazı şolurtilikte saklap gidiyor. Biram palasada açık. Yolundan çıkayan yağdan rul çalca vibrasiya veriyor. Yekece kem maşinin lük yok, lük olunasa idealini olurdu. Biram start stop olsa. Start stop değerli olanlar açardır bu. Start stop XL ve XS komplektatsiya değil, olarım soňa öre bakatı gımmadırak koyuyor. Şu maşinin sidenelerini görüyorsun. Prastoy matadan tiklen, yöne ovadan tiklen, realne udobno. Berde şöylece barcağız. Torpedasına aşık. Torpeda katı ovadan oňurlan. Özüňiz görýäňiz. Şuna kiçicek bardaçok. Katkı çoğurtturlar bu bardaçoğa yöne dizayn katkoy ovadan. Apşifkası olanlar torpeda materyali alla yöne bu her katı. Torpeda yumuşacık, değerli olsa katı. Değerler abışını plasmas. Hiç saat yok. Tıkırtı pıkırtı yok. Uca maşin sırf görünür. Şumkası özüne göre normal edilen. Etkisi denelere geçemizde. Berde şol ovadan jettiklen, bana hiç şeyli pretenzamız yok. Udobno yedin oturmak. 2 olom oturup gördük, 3 olom udobno. Şu yerde aytmalı olanlar, men yanlışıptır, men bu maşin Dutu Camry'dan gatımı kavydip pikir ediyordum. Yok, sürüp gördük, aylannak Dutu Camry'dan gat değil, Dutu Camry'dan yumuşak. Şun yumuşaklığı Dutu avlança ba. Bagajnigi pult açılıyor olanlar, yani özün kaldırmalı. Özüne göre ullokan bagajnik, oğlanlar maşin tədəcə yan gelenler. Zapaska zat ulanılmadık. Hem de tədəcə dur. Ne için ona aytip beren? Maşin satlıktır. Berde prastoy komplektatsiya bolan sebepli klimat kontrol yoktur. Elin bilen hem kontrol etmeli. Yönü kamera zadnyo vida ba. Motoru çelin.
aytmalzat minus. Prostoy komplektatsiyada ruchnoy gelýän eken olanlar. Haçap şöyle kıskanman $20 silindirjik koyan olsalar gülýalyk bolardy. Ýöne bärik goýup bolýar eken men ustalardan gyzykdynym mesele ýok. Goýup berýärler. Ýöne biz hemme zady zavodskoy isleýäs. Maşyna hissat ütgemesen hemme zady zavodskoy bolmagyny isleýäs. Şoň üçin silindir goýdurmadyk. Atak goýup bolýandyr. 2,5 motor olanlar 205 atym güýji. 0-dan 100 çenli 8,5 sekund. 100 kilometrede 10 litre ýakýar. Şuň açyk açarjygy bar. Start stop bolansa has gowalardy. Bu maşyn satlykdyr. Her videoda menden soraýaňyz maşyn bahasy. Bu maşyn satlyk, baha $13.600. Iň soňky baha şo. Ondan aşağı soramaň. Näme üçin ardan satýar? Kopartdan alyk, Amerikadan auksiondan bir açyk ardan alyk, üstüne çaljy pul goşdyk, satýar. Renk ütgen, öňnäki aýrabaklaryň bar ýerinedir. Şu krişadaky şu aýrabak çykan. Galanam kime gyzyk bolsa aşağı nomerlerden maňa ýazyn. Men size win koduny uradan kim almakçy bolsa win koduny uradan göwüňize arasa gelin bayram alla alyp gidin maşyny. Näme üçin ardan satýar? Biz maşyny saklamdyk. Geldi Amerikadan 2-3 gün sürdük, allyk satdyk goýurduk. Otlan şugy. Motoryň sesini öňüňde eşitdiňiz. Lişne şum ýok. Iň esasy adam howpsuzlyk. Bak ýasyrmaýan olanlar. Görelim. Ne olur 100'e çeni çıkýam ka 8,5 sekundda. Köpüsü pikir edýär-de şuňa abzorda men biraz gatyrak sürýän bolýan, maşyny gaty sürüp ýörenip kämedim. Ýalňyş ýaly olan oňa zat ýok. Maşyny biz aýap sürýäs. Men maşyny gaty aýap sürýänlerden. Men pikirimçe adamlar iki topara bölünýär iňini maşynyna. Biri maşyn ulanyjylar, ikinji maşyn söýüjüler meňýalak. Ýagny maşyny söýüp saklaýar. Ikinji bölüm bolsa, ýa-ni maşyn ulanyjylar diňe ulanýarlar maşyny kak papal sürüp, basyp, gum, ýuman, palçyk. Bolmasa käbiriniň täze maşyna minýän içi gum palçykdyr. Käbiriniň köneje maşyna minýän içi arasaja priýatnyja his gelip dur. Siz haýsy topara bölünýäňiz? Siz maşyn ulanjylarmy ýa-da maşyn söýüjüler? Aşağıdan ýazyn hökmat suratda. Bu maşynyň ýumşaklygy bar daýdamyzda ulanlar. Gaty ýumşak, ýa-ni amaýdypdym, dut awlança ýumşaklygy bar. Dut kemriden ýumşak. Ýol tutuculugy hem dut awlanarym, dut kemriden hem gowy. Şo taky ýyl täze zat. Men biraz ýalňyşypdyryn, şu maşyn gatymy kaýtýärdim, ýöne ýok, gaty däl eken. Ýöreýişi elbetde üçlükçe bar. Edil olardan gaty bir güýçli bolmasa da şolarça ýöreýär. 2,5 bolsa da üçlükçe ýöreýär. Şumka bar daýdamyzda olanlar. İçine hiç ýeli artykmaç şum gelenok. Şumkasyny zavodskoy edilene gowy edilipdir. Nolan 100 barlak görelim. Ýöreşine söz ýok. Motoryň sesini hem özüňiz eşitdiňiz. Birinji ýerek basylyp görýär şu maşyn. Onuň öňü hiç ýyl basylyp görünýär. Elbetde biz nolan 100'e çen çykarmaýas, nolan 60'a çenli. Häzir sanak göräýin sekundda. Kansener işledem okşat derler ötürnem çünkü kansener işletýän o, kansenerin öz sesi bolýar. Uja bildirýär. Videoda nifriýatly bolýar. Şondan kansener işletmän yssyda siz üçin çek oturundur nowlanlar. Hökmat urata like kommentaриýa goýun. Täze näder barlak görelim. 1 2 3 4 5 5 sekundda 60'a çykýar. Значит, videoda 8,5 barkaýnam çykýar. Bu 2,5-dır olanlar, 2,5 motor. Men 3,5-lygyň has gowarýan ýöne 3,5-lygyň bahasy gymmat. Ýöne 2,5-lyg hem gowy ýöreşi halýar. Edil eýleki abzorlarda ýadyňdaşa men ýok 3,5-lyg alyň, 3,5-lyg alyň diýip 17 kamerada 3,5-lyg alyň diýipdim. Öküz kellede intak abzor edemek ýöne hökman abzor bolar, şonda 3,5-lyg. Edil bärde 2,5-lyg hem bolýar. Näme üçin? 3,5-lydan 2,5-lyg tapawdy bärde ýymyny pullo gatkan oýnaýar. $5-6 miň oýnaýar. Ondan 2,5-lygyň ilk sessiýasyny alsaňyz hem bolýar. Biraz tapawdy eder, bir 2-3 miň dolar. Ýöne ýok, maňa şu da bolýar diýseňiz, prostoyjana amatlyca maşyn. Ýymyny şu gata amatly. Realne biz ardan satyp otyr. Ardan satsam käbir adam pikir edýär, ey maşyn bir zat badyr eýle bele hiç sad ýok. Libow saňalyk gelýäňiz, win kod men özüm uratýan degim ýerini görüp bilersiňiz.
Berdin tek sürülen ok maşin düğün tayin oldu. Himçiskardan çıktı. Indi şöyle yolun büdürsüdür yeri var. Batlıca sürüp görecek. Yumuşakluğunu görkezmek için size. Operatörün elinin titreşinden bilip bilənsiniz. Yumuşakluğuna söz yok. Maşinin kemi var mı? Elbette oğlanlar kemi var. Kemsiz maşin yok. Lüboy maşinde kem tapıp oluyor. Bu maşinin kemi biraz pesirek geliyor. Şoň üçin o yerler biraz kıyınrak görüyor şu maşini almanı. Atak yine ova bağlı. Eğer o yerdeki yaşayanın köpüsüne mi gumma sürüyor, melleğe sürüyor. Yani onlara biraz kıyın oluyor. Sebep aşağı deyip bile. Sonra dut tavolan alanlarını kovuyorlar. Atak şehir içine olsa elbette bu maşin. Dut kemrden dut tavolanın berkli kovun. Maşin 20 yerin maşini da olanlar 3 yıl oldu. 3 yaşında yani maşinin tek. Onun 4-5 yıl geçsin sonra men size aydan bu maşinin berkli dut tavolanın kovun ya kovu demi. Tormuz tutuculuğu. ABS ba tormuz yaman kovu tutuyor. Maşin gat ağır değil. Yenilecek sonra tormuz gat kovu tutuyor. Tormuz tutuculuğuna hiç söz yoktur maşinin. Şu model Camry'lar Türkmenistan'a bakaları 14'ten başlıyor. Yani daha 2018 yılını 14 bin deyip dururlar yani bağlarda. Bu bizde 2020 yıl. Biz 13.600'e verip otuyoruz. Katama satyanlar. Ondan şunlar çıkı ucadat almak isteseniz koparttan arkayın mengülün havarlaşıp bilersiniz aşaktan 11'lim dur. Canlasın havarlaşın gerek maşininiz alıp verir. Yok ben bu Camry değil başka datlar alıp böyle. Şu maşinleri şu vat danımanın amatlıca özünüzde oturduk böyle. Yönü bir probleması var. 3 aydan 4 ay aralığında garaşmalı oluyorsunuz. Maşini birazcık kelleğinizi artmalı oluyorsunuz. Sebep auksyonun alamızda sinek girttirek. Mol. Auksyonun maşini alamızda çala degimizce daha dalyaz. Oňurtjaz, getirýäs, satýas. Renkine mütkötjäs käbagt. Komplektatsiyas XS, XL'ler bolýar. Şolar gymmat bolýar. Ondan soň meni arada bir ýere etsip sorýar. Maňa polny full Camry gerek diýe. 3.5 olsun, panorama olsun. Oğlanlar 3.5 panorama bilen var. 3.5'lık panoraması Lexus ES bilen deň. Yani $26.000'dan ýokarda bolar. Düşünüňiz, onu alan ne deýen o hiç wygydyň zady ýok sebäbi. O baka baranda uja Lexus alan bu. Müňetse. Şu maşinlarda ajelni pikirim daşarda aýdaýyn. Maşinlarda ajelni pikirim. Şu maşin bakasyna degämi? Edil şul danlyma men gatgow degä. Satçak golaýdan näler seredin men minuslarny amaýdan, pluslarny amaýdan. Opsiyon alanda da 18-21 Camry'lar öz bakasyna degä. Men şu maşiny alardymmy? Elbetde alardım. Edil budjetim şu maşin olsa elbetde alardım. Ýadyňyza düşýärmi? Her wagtda men size diýen $10.000 dut Camry, dut Avalon alandan men üstüne çala goşşakda şungalyk 21, 18, 19 Camry aljak. Ýa-da kopartdan zakal edip edil şu dut Camry'nin dut Avalon'un bakasy bar, ýa-ni ideal dut Camry, dut Avalon'un. Şolun bakasyna şunu kopartdan aljak, 3-4 ay garaşsak hiç yer howluk çekkel. $1.000 ýaly arzan aljak. Kopartdan almak üçin bilýäňiz kim ýüz tutmalysyny. Bu maşinin minusy aradaýdan oglanlar. Ýa-ni aýdypdym size, serdim şuň aşağı pesirek gelýär. Imini bu da over üçin mellege potroda süreňizde bolman biler. Atak şäherde şu maşinin hiç ýyl kemi ýok. Men usta däl, bilýäňiz. Şu maşinlarda ustalar ýazyň öz pikirleňizi, öz bilýänçe atlaňyzy. 18 ve 21 arasyndaky modellerde näme kem? Şu maşinin nämesi kem? Imini bu maşini ýazmaň. Opsiyon şu 18 model Camry'larda näme kem? Nämesi erwet, nämesi çalt dögülýär. Nämesi çalt zaýlanýar. Şu zatlar hökman ýazyň aşakda kommentariýada. Video göwnüňiz ýaran bolsa dostuňyz bilen paýlaşyň. Meňe alçyk şuňa 18 Camry arzu edip görünür. Hemmäňize nesip etsin. Iňe sağ adam janyňyz sağ bolsun.